Garmady. Iraq'ın İslam Döwlet Topor tarapyndan kontrollük edilýän şäherinde jeňçiler bilen ilteşikli sünni tire liderleri Eýrany bombalap 4 adam öldürmekde aýpladylar. Garmadaky içerki çeşme tarapyndan Azatlyk radiosyna getirilen videoda ýaşaýjylar 24 fevralda ýumurlanjagyň aşagyna galan adamlar çykarýarlar. Garma Irak goşunlary tarapyndan gawalan we ol ýerdäki jeňçiler soňky wagtlar Irak howa güýçleriniň hüjümine tezewar boldy. Soňky bombalaşda Eýranyň rolunyň bolup bolmagyny garaşsyz çeşmeler tarapyndan tasdiklanylyp bilinmedi. Kawullar garaşsyz gödöwçilik topory Kawul bankyndan 900 milyon dollardan orak pulun ogurlanmagy bilen ilteşikli adamlaryň jogapkärçiligi çekilmezliginden şikayet edýär. Integrasiýa gödöwçiligi guramasy pul ogurlugy bilen ilteşikli adamlaryň kenidem azad erkin gezip ýörendigini we ogurlanan pullaryň ýerine getirilmeýändigini aýdýar. Gürjistanyň paýtagty Tbilisi şäherinde onlarca student Gürjistanyň milli pulunyň, larynyň hümmetiniň gaçmagyna garşy protest gurnady. Protestçiler hökümetiň Amerikan dollarynyň garşylygyny noýabr aýyndan bäri 3-den bire golay hümmetini ýitiren milli puly gollamagyny isleýärler. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.